Habar kanalymyza maglumat uradan daşowuzlaryň aýtmagyna görä, häzirki günlerde Türkmenistanyň iň agyr şertlerinde ýaşaýandyklaryny aýtýarlar. İşsizlik we gymmatçylyk zerarly adamlar kapa atylýan gutulary garşdyryp, içinde näme tapyp bilseler çöplýänleriň sanynyň köpelýändigini aladaçyl halkyň özi habar berdi. Bu suratlar hem Daşowuz şäheriniň orta arasyndan uradyldy. Türkiýe döwletinden 10 essa baý bolan Türkmenistan ýurdumyzda adamlar gün görmek üçin hapa çöpleýijilik bilen gözaranyny aýlajak bolýarlar. Bu hem Türkmenistanyň baýlyklary kime ýa-da nirä gidýär diýilen soraglaryň ýüze çykmagyna sebäp bolýar. Daşowuz halkynyň aýtmagyna görä Aşgabatda azy karit 2 esse arzan. Daşowuzda bir ýumurtkanyň bahasy 2 manat, Aşgabatda bolsa 95 teňe diýip zeýrendiler. Ýurdun ähli künjegine bir kanun hökümetiň güýji ýetmeýänligi üçin häzirlikçe diňe Aşgabatyň üçinçiligi bilen meşgullanýarlar. Velayetler bolsa olar üçin ýok ýaly.